Assalamu alaykum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen Hepelwan Halmuradowyň teşnimen bolmaýdymyň akordunu kakuny öwreneriz. Kakuny başlaryň. Kaku şeýle gitýär. Öňe öwrenipdik bu kakuy. Grafikasyny örkedeýin. Aşak, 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 ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Şuň daş tegeleniniň sebäbi üçsem aşak da ýöne şu birinji aşak başan barmak bilen aşağı etýär, ikincini şu daş tegelen pitikleýän diýdigimiz bolýar. Şey pitikleýär. Ýa üçüncü aşağı meni başan barmak bilen aşak, soň dördüncü ýokaryk, saklaýas, soň ýene ýokaryk. Näili? Aşağı pitikleýär, aşağı ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Aşağı pitikleýär, aşağı ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Soň haýajakdan çaryp tezligimizi artdyrsak şeýler ak bolýar. Şunun grafikasyny screenshot edip alyňda bilmeýän bolsaňyz şunu gaýtalap haýajakdan öwrenin. Kakuny öwrenen bolsak akorduna geçelim. Berde akordlar gatansat, ayam akordu. İkinci perde, üçüncü ve dördüncü tar, birinci perde, ikinci tar. Son dayam akordu. Üçüncü perde, ikinci tar, ikinci perde, üçüncü tar, birinci perde, birinci tar. Son kon akordu. Yani ikinci perdede 4 ve 5. tarla, birinci perdede olsa 3. tar. Tak, ayem, dem, bram Inni yankı kakudan biz bir gerek çalsak, bir kruk diýmek anlatýar. Aýdymam iki öwreneriz. Yani gıygıryan yeri bilen gıygıryan yerinde täzenden başlamaly bolýardy. Bolmasa bulaşýasyn birinji bölümne başlaryň. Birinji bölümi ayam akorddan başlaýas, alt kruk ayam oýnaýas. Son 8 kruk oýnaýas. İki kruvam ayam. Täzenden alt kruk ayam. Sekiz kruk ayemini. Inni yankı yerimizi aytıp görülün. Teşnemin bollum, olgara saçın ele almadım. Näme üçin sen meni sevgiňe dar eyledin, haladım, sayladım seni. Yankı ýaly. Indi birinji bölümni öwrenýärsak, ikinji geçýäs. İkinji bölümni 2 kruk ayam, 4 kruk dem, 2 kruk ayam ýene 2 kruk dem, ayem ýene 2 kruk ýene 1 kruk ayem. Indi ikinci krugum A, yani A'nı aýtmandan şörde. İkinci perdede 2, 3, 4. tarlar. Yani
Şonu 2 kruk oynaya sayan yerde. Şundan soň 2 kruk we 1 kruk ayam oynaya. 1 krugam a oynaya. Niyanki yerin gaytalak göreli. Edebin min getti görküňe meni. Edidim yalvaryan yanlarma meni. Gözümün görücü, gözümün nuru. Haladım, sayladım seni. Şörsüne yetiktik de, indi bir gedem yankı gözümün görücü diyen yerin gaytalaya, onunla da yankı sonku bölümün gaytalaya maýalym. 2 kruk ayem. 2 kruk, uy 2 kruk dayem diyeceğim, son 2 kruk ayem. Son 2 kruk Tamam 2 krugum ayem. Yankı sonki yerin bir gedek gaytalak göreli. Edebimin gitti görküňe meni. Edidim yalvaryan yanlarma meni. Gözümün görücü, gözümün nuru. Haladım, sayladım seni. Gözümün görücü, gözümün nuru. Haladım, sayladım seni. Indi birinci bölüm bilen ikinci bölümü izlemän bile aýdyp göreli. Baştan aýak bolýar. Ünslerin kakuň näşkuru aýlanşyna, şodatlaryna geçişine. Teşnemin bollum, olgary saçyň ile almadım. Näme üçin sen meni söýgüňe dar eyledin. Haladım, sayladım seni. Edebimin gitti görküňe meni. Edidim yalvaryan yanlarma meni. Gözümün görücü, gözümün nuru. Haladım, sayladım seni. Gözümün görücü, gözümün nuru. Haladım, sayladım seni. Neşler ýalytja sesime eser etmeň aýçylyp zordan aýtdym şu siz üçin. Ana sagman urunyň halan bolsaňyz like koymaň ýadyňyzdan çıkarmaň. Sizin like'yňyz maňa energiýa berýär. Şunu aýtsam. Şoň üçin gaýrat edeliň, podдержка edeliň. Menem sizin islegleňizi, arzularyňyzy, teklipleňizi edebilligimizden etjek. Ýöne siz hem gaýrat edip meni gollaň, like'laňyz bilen, kommentariýalaňyz bilen. Ýani şonu ýalykda. Bugunlukça sag bolun onda.